Aşgabatda dükanlar we hususy kärhanalar köpçülüklerini ýapylýar, mekteplerde okuw ýyda testirlýär, araçylyk işleri geçirilýär, ýollarda jemgyýetçilik ýerlerinde ilatyň gyzgyny barlanýar. Türkmenistandaky habarçylarymyzyň sözlerine görä bu çäreler koronawirusyň öňüni almak üçin alınıp barylýar. Şol bir wagtda türkmen häkimetleri koronawirus barada ilata maglumat bermezligini dowam etdirýärler, emma dowul döremezligi üçin basyş görkezýärler. Aşgabatdaky habarçylarymyz 1 aprelde paýtagtda hususy dükanlaryň we hyzmat ugrundan işleýän kärhanalaryň köpçülükliğin yapıljakdygyny aýdýarlar. Birinden başlap ähli gözellik salonlary şeýle-de ýaşaýyş çağlarda ýerleşýän dükanlar yapylýar diýip habarçymyz 31 martda aýtdy. Ýene bir habarçymyzyň sözlerine görä paýtagtda soňky günlerde çörek bişirýän we süýji öndürýän käbir hususy kärhanalar yapylypdyr. Kärhanalaryň işiniň wagtlaryny toktadylanlygy aýdylýar, emma takyk wagt möhleti görkezilmeýär. Şuňlar ýurdun dürli ýerlerinde ilatyň gyzgyny barlanýar. Aşgabatyň daşyndaky köçelerde ähli awtologlarda adamlaryň gyzgyny barlanýar. Aşgabada girilýän ýerde diňe ulag sürüjiniň esasy çatyryklarda we ýaşaýyş punktlary girilýän ýerlerde barlyk edilýär diýip habarçymyz 31 martda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä şu gün gözegçiler Mary vilayetinden gelýän awtologlara hasuly üns berýärler. Barlyk geçirilende hemmeden sorulýar kimiň Marydan gelýänligi, kimiň şol ýerde ýazga duranlygy we soňky edek şol ýere haçan baranlygy diýip habarçymyz aýdýar. Emma barlykçylaryň Mary vilayetine näme sebäpden hasuly üns berilýänligini anyklap bolmady. Şol bir wagtda Türkmenistanyň orta mekdeplerinde bahar kanikullarynyň möhleti 6 aprele çenli artdyryldy. Habarçylarymyz mekdeplerde häzir dezinfeksiýa işleriniň geçirilýänligini aýdýarlar. Mundan daşary Aşgabatda aprel aýyna bellenen konsertler ýatyrylýar. Türkmenistanda koronawirusa garşy görülýän çäreleriň pogtalandyrylmagy bilen bir wagtda adyk yetmezçiligi hem güýçlenýär. Adyň gytalan wagtynda döwlet dükanlary ilatyň satyn alýan harytlar üçin bir wagtda edip bilýän töleglerini çäklendirme girdiler. Her bir raýat öz bank kartyndan 48 sagatyň dowamında diňe 80 manatlyk adyk satyn alyp bilýär. Ilatyň un ýaly ýöneki adyk önümlerini satyn almakda çekýän kynçylyklary we ýüzbe-ýüz bolýan çäklendirmeler bilen bir wagtda häkimetler bolup geçýän ýagdaýlaryň sebäbini düşündirmezden ilatyň arasynda dowul döremezligini güýç bilen gazanmaga tinanşýarlar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň adamlary owa ýerlerine aýlanýarlar, olar ýerli arçynlardan ilaty köşeşdirmegi talap edýärler. Adamlaryň adyk gytçylygy barada geplemezligini talap edip, dowul dören ýagdaýynda olardan soruljagyny duýdurýarlar diýip habarçymyz aýdýar.